Salam ýakragany izleýişler. Bugünkü tapamyzda dizayn maketler bilen işleşmek barada ulaşýar. Dizayn maketleriniň üstünde işlemek üçin değişli programmalar, applicationlar ulanýar. Olara Adobe Photoshop, Adobe XD, Figma, Avacode ýaly programmalar ulanýar. Soň dizayn maketlerdäki papkalary, bukçalary we onuň gatlaklary barada düşündiren. Soň siz esasy nämeler başarmaly? Siz web developer bolup başarmaly zatlaryňyz şol dizayn maketlerden surat alyp bilmeli, ikonkany alyp bilmeli, şriftleriň ullugyny, arasyndaky boşluklaryny we renklerini almaly. Soň bolsa suratyň formatlary barada düşündirin. JPEG, PNG we SVG surat formatlarynyň tapawyny düşündiren. Dizayn maket tutorial formatda bolup bilýär. PSD formatda bolsa BXD formatda bolýar. Bolsa Figma formatda bolýar. Programmalaryň tapawyny düşündirjek bolsak, Adobe Photoshop köp kullanylmaýar. Esasy şu wagtda iň köp web developerler üçin amatly hesaplanýanlar Avacode we Figma. Ýöne ikisiniň tapawyda Avacode pully, Figma bolsa mowt bolmanlar. Şoň üçin men özüm dogrumaýsam Figma ulanýan. Adobe Photoshop'da ullanmak o diýen amatly däl Figma'däki ýaly. Avacode ýanky düşmýärler pully. Avacode özünde Figma, Adobe XD, Photoshop, Adobe Illustrator ýaly formatlary açyp işlep bolýar. Figma ikisi, Avacode bilen Figma ikisi has ullanmak üçin amatly. Ýagny bize CSS formatdaky kodlaryny çykaryp berýär. Has giňişlerini öz web sahypasyndan görüp bilersiňiz. Men web sahypalaryny paýlaşarym. Hemde bellek geçmek isleýän zadym Avacode, PSD we Figma programmalarda özüňize ýüklemen online formatda işlep bilýäňiz. Online işlep bilýäňiz. Kompýuteriňiz beterek bolsa, agyram düşýän bolsa online işlep bilýäňiz internetiň üstü bilen. Ulan PSD Avocado'dan muğut görnüşi. Ýöne edil Avocado ýaly has amatlydan görýän bolsaňyz. Mine öz suratymy geçireyim. Görýän bolsaňyz ýeke-ýeke tekstiň üstüne basyp ştaýlardan görüp bilýäňiz. Ne uzunlygy, beýikligi, renki. Her tekstiň zadyň üstüne basyp arasyndaky boşlugy, ýani şu bilen şu button bilen şu nomer telefonuň arasyna boşluk 21 piksel ýa-da şuň uzunlygy 257, beýikligi bolsa 58 piksel. Şeýdip görüp bilersiňiz. Munam online işlep bolýar PSD'de. PSD'ye girýäňiz. Öz sahypasyna görýän bolsaňyz PlayStation özünde de Photoshop, Adobe XD, Sketchup file, SVG file, suratlar we Adobe Illustrator'lar açyp bolýar. PDF file açyp bolýar. Zada ya faili getirip koýýaňyz ýa-da şu ýerden bir zat açsaňyz görýärler görüp bolýar. Görýän bolsaňyz çep kapdallar, ýagny bukçalar, gatlaklar bar diýdim. Ýagny muny görmek üçin ýokardaky şapkasynyň içinden açsaňyz, şapkasynyň içinde knopka bar. Telefon numary bar, o logotip bar. Şeýdip tertipli bir-biriniň içine salyp bilýäňiz. Bu PSD'de. Ondan başga da bu Photoshop bar. Photoshop'y köpüňiz bilýän bolsaňyz gerek. Photoshop'y ýüklep, Photoshop'da da işlep bolýar. Photoshop hem edil PSD'däki ýaly formatda, ýagny şular ýaly görnüşde tagapdallar. Sağlamalar bolýar. Men bugünkü kursyň dowamında işlejek programmam esasy Figma bolar. Figma'da hem online işlep bilýäňiz, hem team bolup işlemek üçin, ýagny komanda bolup işlemek üçin has amatly platforma. Görýän bolsaňyz tesbir galdyryp bolýar. Vektornyň grafikalaryny çyzyp bolýar.
Bir näçe sazlamalar var. Men häzir eki görkezem. Dizayn maketler nädip açmaly? Awokata gynansak da men Mood ullanýan wagtymda bolupdyr. Şoň üçin Figma'da görkezem. Bazen gatlaklar we bukçalar görkezem. Figma'da görýän bolsaňyz, şular ýaly aýdalym web sahypasy üçin şular ýaly formatda, ýagny şurada web dizaýnerler ýazýar. Esasy uzunlygy 1280 bolan. Berde tablet üçin 768, berde bolsa mobile telefonlar üçin dizaýny. Hersini aýratyn gapdalynça şular ýaly amatly goýup bolýar. Soň çep tarapdan başlasak düşündirip şular ýaly gatlaklara bölüp bolýar. Ýagny mysal üçin aýdaly web maketiň kompýuter üçin, ýagny uzunlygy 1280 piksel bolan açýas, içini açsak görýän bolsaňyz header bar. Headeryň içinde ýokarky zatlar bar. Soň ikinji section start screen. Ondan soň about her section şeýdip bir bukçaň içinde saklap bolýar. Häzir içine girsek, headeryň içine girsek, ýakynladyň. Görýän bolsaňyz logo, logotip bar, buram navbar menu bar. Logotipiň içinde title bar, buram subtitle bar. Logotip bolup gitýär. Navbar menuň içinden başlap, ýeke link bar. Görýän bolsaň link aktiv. Şeýdip bukçalaryň içine salyp tertip şeklinde goýmak üçin has amatly. Çep tarapda mysal üçin aýdalym start screen. Start screen başlaýan kompýuterde açan wagtyňyz birinji çykjak sahypa. Görýän bolsaňyz surat bar. Start screen, ýagny headerden aşagda background bar. Görýän bolsaňyz başlaýan background bar. Aýryp goýupdylar. Görýän bolsaňyz backgroundyň öz suraty şular ýaly. Ýöne suratyň üstüne ýene bir surat goýulypdyr. Start screen content'in bir tek content, berde bolsa surat tapypdylar. Content'in içine açamyzda tekstler we button düňe bar. Şeýdip bukçalar görnüşinde bir-biriniň içine salyp bolýar. Ondan soň nämeler almagy başarmaly? Surat we icon. Suratlary almak üçin men özüm biraz kişileýin. Suratlar görýän bolsaňyz şu suraty almak üçin şurada PNG, JPEG formatlary bar. Şuradan öz formatyny saýlap eksport edip bolýar. Suratlar almak üçin şurada formatlaryny saýlap bilýäňiz. Mysal üçin JPEG formatda alsaňyz şular ýaly save etsek, görsek JPEG formatda bolýar. PNG formatda alsak, PNG formatdan şeýdip şuradan eksport edip bilýär. Mysal üçin vektoryň grafikalary, SVG faýllary şuradan SVG diýip alyp bilýär. Ýa-da PDF formatda alyp bilýär. Sen görnüşiňizde alyp bilýär. Suratlar almak üçin ikonlarym ýa-ni SVG faýllar. Ondan soň font ýa-ni şriftlary almak üçin şular ýaly şriftiň üstüne basýaňyz aslında Figma'da şular ýaly sazlamasy bar. Ýagny ýokardan dizayn diýen ýerden nirde durýanyny, ortada durmalymy, gyrada durmalymy şonu sazlap özüňiz beýikligini, uzunlygyny, ýerleşen ýerini, reňkini kötüp bilýäňiz. Ýöne siz dizayner däl bolsaňyz, web saýta geçirmek isleseňiz, şurada inspect diýen ýerde aşağı geçerseňiz CSS formatda çykaryp berýärsizler. Gönüşini aslında copy paste edip bilersiňiz öz CSS faýlyňyza. Berde kod görnüşinde, berde bolsa
adat görnüşde ýazyldyr ya. Siz kod görnüşini bunu copy paste etseniz CSS fileda copy paste etýär. CSS file'dan başga iOS üçin ba we Android üçin hem ba. Özüňize gerek bolsa alyp bilersiňiz. Ýani biz web üçin diňe CSS file'ini alýar. Onu aýtdyk. Indi ululugy. Ululugyny aýtjak bolsak, indi ştaýda zatlar bar. 400 goýulugy, stili, ululugy 40-44 piksel, line height. Bu setirleriň arasyndaky boşluk şolary ştaýdan alyp bilýäňiz. Bärde de ýazyly bolmaly. Yani line height 130% ýa-da 57 piksel. Esas 57 piksel diýip aýtsaňyz bolar. Bärde designer näile goýsa-da bize hem piksel hem prosent görnüşinde görkezýär. Display flexi geljekde geçer. Esasen size gerek zatlar font family, ýagny şriftiň görnüşi, Georgia, font style, normal, font weight normal, font size ýagny zadyň şriftiň ululugy, line height setirleriň arasyndaky uzaklygy, ululugy şolar ýaly. Bärden aslında ýükedim bilersiňiz. Ondan daşgary arasyndaky boşluklar we renkler. Arasyndaky boşluklary tekstden aşagdaky tekstiň arasyndaky boşlugyň ululugyny biljek bolsak, näçe pikselligine 6 bassak görkezýär. 42 piksel. 6 saklap dursak, şular ýaly görkezsek, şu blogyň içindäki tapawuty, surat bilen arasyndaky tapawuty. Indi mysal üçin aýdaly, şu blok diýeli. Şu blok bilen suratyň arasyndaky boşluk 120 piksel. Şu aýdaly şu sectiondaky ýokarsyna 80 padding, ýani boşluk aşagynda bolsa 100 kapdalyna da näçediň görkezýär. Şeýdi bir eke arasyndaky tapawutyny hasaplap şu ýerden 6 basyp görüp web developmentte da şeýdip bilýär. Şoňa görä sazlama goýup bilýär. Görýän bolsaňyz 120 piksel. Arasynda tapawut ýokary 60, aşak 100. Biram renkleri görmek üçin, mysal üçin aýdaly, şu bahtaryň rengini görmek üçin şurada renkler bar, color primer diýip bellenildi. Muny indi CSS'däki hex formatda görjek bolsak, indi şurada color primeriň sazlamasyny görkezýär. Ýani border radius 100 piksel, background'ym şu renkde. Ýani bahtaryň background'y. Misal üçin şuradaky tekstleriň renklerini görüp bolýar. Aslında şuradaky CSS'däki zatda tekstiň rengini görkezýär. Aşagda color diýip. Misal üçin şu elektron kartoçkasynyň background'y şu renkde diýip görkezýär. Ýa-da şu linkleriň rengini görkezýär. RGB görnüşinde görkezýär. Soňam hex formatda da görkezýär. Esasy siz hex formatda ullanyň. Has zat bolar. Bunları düşündürdüm. Surat formatlarının tapawuty. Surat formatlary aýdyşmaýan JPEG, PNG we SVG vektor grafikasy bolýar. Bularyň tapawutyny düşündireýin. JPEG formaty bolanda adaty surat formaty bolýar. Ýani şu güjügi eksport etsek, şu ýerden design diýen ýerden JPEG formatda save etsek, şunu şular ýaly save etýär. Misal üçin aýdaly, şunu görýän bolsaňyz, şu surat, ýagny Illustrator birnäçe vektorlardan durýar. Eger şunun içini açyp görsek, görýän bolsaňyz birnäçe vektorlardan ýasalan. Şunu biz grup şeklinde geçirip, grup şeklinden eksport etjek bolsak, şu ýerden PNG format saýlamaly bolýar. Eger JPEG format saýlasak, näme görünýär? JPEG formatda save etsek, görýän bolsaňyz
arka fony ak, bolşýalyk ak etýär. Ýöne PNG format desek, arka fon aýrýar, ýagny diňe bize illüstratoryň özüni goýýar. Gireňde bärde ýene ak bolýar-da, ýöne asyl arka fony ýok. PNG formatda save edende. Başga PNG formatdan başga da SVG grafikalar bar. Bular näil bolýar? Beýleki surat görnüşinden tapawutlykda SVG grafikalary görýän bolsaňyz vektorda çekilýär. Ýagny belli bir vektorlaryň emele getirmegine ýasalan surat bolup durýar. SVG formatyň beýleki formatlardan tapawutlygy näçe ulagsaň hilini ýitirmeýär. Görýän bolsaňyz näçe ulagsaň hilini ýitirenok. Şu näçe ulagsagam şol bir vektorlaryň matematiki hasaplamалary bilen şonu ulagdyp görkezýär. Şol vektor grafikalaryny. Ýöne surat olar ýalda. Suraty näçe köpeltdigimizçe şonça hilini açyrýarmyz. Misal üçin aýdalım, şu güjüň suratyny näçe ulagtdygymyzça şonça hili gaçýan görýän bolsaňyz piksel bolup hili gaçýar. Ýöne SVG formatdaky vektorlar olar ýalda näçe ulagtdygymyzça şonça hilini saklaýar. SVG formatlaryny SVG diýip eksport edip bilýäris, ýagny özümize sahranit edip bilýäris. Ýöne SVG formatlaryny PNG, JPEG formatda da save edip bolýar. Ýöne bular ýalyk save edeňizden soň geljekde ulananyňyzy şol formaty bermän bilýär. Misal üçin PNG formatda save etdim. Ýöne ulagsak görýän bolsak hilini gaçyrýar. Ýöne SVG formatda näçe ulagdygymyzça şonça da öz hilini saklaýar. Meniň öwretjeklerim şulardan ibaratda. Ýagny biziň web maketden esasy bilmeli zatlarymyz suratlary, tekstlary, arasyndaky boşluklary alyp bilmek. Galan zatlaryň tejribe bilen has öpdelep gidersiňiz. Meniň şu günkü öwretjek zatlarym şulardan ibaratda. Nesip bolsa geljek sabaklarda görüşýänçä hoş sag bolun.